Ana. Meşhur blogger, tiktoker, näme diýip bolýar? Aktyor, weekend aktyor. Şu gereketin karoly. Ne Türkmenistan'la Katar pakarac etmene var. İnşallah. Passenger requested to put in international departure lounge. Thank you. Düşündüm Anna. Gittik. Ene daha nesi denilen samanada var ya. Salam dostlar, qowmy adaýlaryň nesi bedenden şu Katar döwletiniň paýtagy Doha şäherine geldim. Gelişmede şu hiç şeylerle ýatmadyk. Birden eşigim çaldyk. Şu metro üçin kartymyzda pul falyat nädir? Metro bilen şäheriň merkezine gidýär. İnşallah galan şu taýda dowam edýär. Hanana. Metro minip nädir inşallah. Ýere gidýär bura.